Türkmenistanyň gündogur tebitlerinde saly ýetişip başlady. Kärendeçiler bu ekin üçin buğdoýdan bosan amatly ekrançylyk yerleriniň paýlanmagynda, suw, dökün we tehnika üçinçiliginde paranyň we tanysparazlygyň uly rol oýnaýandygyny aýdýarlar. Saly döwlet borçnamaty esasynda ýetişdirilen buğdoýy we paxta garanyňda has düşüwentli hasaplanýar. Habarçymyz Salynyň has köpçülikli ýagdaýda üstürilip ýetişdirilen lewap tebitinde bu ekini bilen mesullanýan daýhanlaryň iki topara bölünýändigini aýdýar. Birinji topara ýagny adaty daýhanlara şaly ekmek üçin buğdoýdan boşan 5-10 hektar yer bölünip berilýär. Saýlamaga mümkinçilik ýok. Daýhan birleşik diňe tohum we biraz tehnika bilen kömek edýär. Boluny, dökünü daýhanyň özü satyn almaly. Suwy hem nasoslary gurnap, özü mellek ýerine çekmeli. Bir möwsümde her hektardan 3700-4000 kilogram aralygynda daýhan birleşigine hasyl tapşyrmaly. Döwlet munyň her bir kilogram üçin 1 manat möçöründe pul töleýär. Diýip taýatly daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi we plan borçnamasyndan artan hasylyň ýagny 30% wurugnyň öz eýçiliginde galýandygyny aýtdy. Saly ýetişdirýän ikinji topara bolsa ýokary wezipelerde, soltanda kanun goraýjy edarlarda işleýän ýa-da täsirli tansy bolan raýatlar girýär. Bu topara girýänlere saýlantgy, suw kanallarynyň goloýundaky mellek ýerleri bir möwsümlik kärendesine berilýär. Elbetde bu daýhan birleşiginiň başlygy bilen näresmi ylalaşyk esasynda paranyň özüne edilýär. Bu ýerleri alanlaryň dökün tehnika meselesi bolmaýar. Iň esasysy hem bu mellekleriň welaýatyň beýleki agla we sewitlerinden tapawutlykda suw üçünçilik kynçylyklary ýok. Bu ören möhüm sebäbi şalynyň önümçiligi has köp suw talap edýär. Diýip yerli daýhan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, bu mellekleriň kärendeçileri ýetişdiren salyk hasylyndan döwlete plan borçnamasyny tapşyrmaýarlar. Daýhan birleşik bilen şertnama baglaşylanda bir möwsümleýin kärinde alynýan ýeriň her hektar üçin resmi ýagdaýda 7000 manat pul tölenýär. Bu ýerleriň uzak möhletleýin, ýagny buğda ýetişdirýän kärendeçileri hem bar. Olary hem ylalaşyň şäheri hökmünde her hektar üçin 2-3 min manat aralygynda pul tölenýär. Bu yerlerden şalyny ýetişdirip toplayan çaň hem her hektar üçin ortaça 10 min manat çykdaja edilýär. Soňra toplanan şaly degirmende öwelýär we tüwiniň 1 kilogramy bazarlarda 18-20 manatdan satylýar. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi belledi. Owa hojalyk puwdagynda 30 ýyldan hem asa yer işleri bilen mesullanýan söhbetdesimiz egerde özlerine hem amatly yerlerden mellek berilse, onda döwlete hem has köp saly tapşyryp biljekdiklerini, özleriniň hem has köp girdici gazanmagy mümkinçilikleriniň boljakdygyny aýtdy. Bu boýunça gurrungy idýän sebitiň häkimliginden we arçynlyklaryndan kommentariýa almak başartmady. Lewapdy suýul 10.200 hektar meýdana saly ekilip, ondan 47.400 tonna saly hasylyny almak gözüňde tutulýar.